Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 25 fevral 2025 ýyl. Men dogrusyny aýtsam şu gepleşigi düýün geçirmekçidim 24 fevralda. Ýöne uzaklygyny ýolla bolamsaň öýede giýişelim, onsoň şuwuna goýmaly boldum. Näme üçin 24 fevralda geçirmekçi boldum? Ol emma düşnükli bolsa gerek. Sebäp mundan alaýyk 3 ýyl ozal 24 fevralda 22-nji ýylda Orsiýet Federasiýasy ine öz ähtini bozup ine goňşy döwleti hemde gany bir, dini bir, dili bir döwleti bolan Ukrainanyň üstüne çöküş etdi. Ine şondan bäri 3 ýyl geçdi. Ine şol 3 ýylyň netijesini jemläp bir topar ýerde bilermenler, siýasatçylar, döwlet işgärleri, onun Ukraina bilen gyzyklanýan adamlar şol sany bilen öz pikirimi size ýetirmekçi bolýar. Gelin sen salalyň 3 ýylda näme bolup geçdi? 3 ýylyň dowamynda men ozalam aýtdym, dünýä ikä bölündi. Sebäp Orsiýet Federasiýasy öz boýnuna alan borçnamalaryny bozup, ine Ukrainanyň üstüne çöküş etdi. Ähli ýaragly güýçlerini Ukrainanyň üstüne gönderdi. Şondan bäri giýjek ony Ukraina halkyň güni bir bolsa görgüsi 2. Giýjek ony depesinden ine snaryat ýagyp dur, bomba ýagyp dur, dronlar uçup ber. Diňe harbylarda paraha diýil atam gyrylyp ýatyr, gidip ýatan şäherler wes weýran boldy. Ine bilen Orsiýadyň Ukrainada arasalaryş işini geçirmeginiň netijesi diýip aýdylýar. Ve näil arasalaryş bolýa, onu özüňiz görüp oturýarsyňyz ýa diýilýär. Ine şu geçen 3 ýylda dünýä ikä bölünni kim şol Orsiýadyň agresiýasyny gollaýan bolsa, ýagny Hytaý, Iran, Demirgazyk Koreýa ýene göze görünüp durarlaryny aýdýan. Hemde ýorgan astyndan ýa saman astyndan suw goýup oturan biziň ine Merkezi Aziýadaky şol döwletleriň ýol başçylary, olaryň hemmejek şoň içinde Putin gollaýarlar. Bäýliki gapdalla bolsa bütün Ýewropa döwletleri jemin alanynda bir 60-dan gowrak döwlet açyk beýanatyny aýdyp berdi. Biz Ukrainanyň tarapyna we Ukrainany gollaýar. Ine 3 ýyl bäri şol Ukrainany ýarag bilenem, pul bilenem, eginmaş bilenem, ýa-ni iýmit bilenem öpçünedip gelýän şol döwletler olaryň esasy içinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarydyr. Ýa-ni Joe Biden 4 ýyl prezidentlik möhletini gutarýança, ýa-ni şu ýylyň geçen ýyl bolýardy, ýa şu ýylyň 20-nji ýanwaryna tamamlandy. Prezidentlik möhleti şoňa çelli, ol 22-nji ýyldan başlap 3 ýyllap elden gelen Amerikan ähli ýaragyny, puluny, harydyny, iýmitini Ukraina uğratdylar. Ine Trump geldi boli, hemme çeppe tersine öwrüldi ýa-da çöwrüldi. Näme üçin beýle bolýar diýen soraw hemme kişiň öňünde durdy. Demokratiýaň ojagy diýip özüni atlandyrýan döwlet. Dünýäde iň men güýçli döwlet, ýaragda da, beýlekde de, tehnologiyada diýip döwüşini aýşardyp beren döwlet. Ol hakykatdan hem şeýle Amerika şuň kun dünýäniň iň güýçli döwleti hemme taraply. Ve dünýäniň 4 künjine eli uzadyp, goly uzadyp, kimeslerge kömek edip beren döwlet emeden, uğurdan, alymdan, bilimden, keselçilige garşy, ekologiýanymy, ýa-ni daşky gurşagy goramak boýunça, ýaragyly şäklendirmek boýunça ine iş alyp barýan döwletiň indi siýasaty Donald Trump saýlanan günden bäri tersine çöwürildi. Ol bütün dünýä şol sany Amerikada ýa-ni bu meselede Orsiýety ýazgaran bolsa, Orsiýety terror döwlet diýip eglan eden bolsa, ýa-ni Vladimir Putin jenaýetçi diýip ýa-ni Gaga suwdyna tawşyrmak barada karar çykarylan bolsa, ýa karar kabul edilen bolsa, indi Orsiýadyň edip oturan jenaýetlerini günne ýüze çykarylyp durulan ýagdaýda da Donald Trump
Indi geçen bir hepde diýmen 10 gün bolanır da şun. 10 gün märi ine edil tersine ön kaydylýan zatlaň ya Amerikan ýörede oturan siýasatyň tersine hereket edýär. Indi günäkär Putin ýa-da Orsiýetdäl, günäkär Ukraina bilen Zelenski. 20 ýyllap häkimet Allah bilen saklap oturan prezident ýa-da Putin prezident hakyky. Emma geçen 20 ýyl 5 ýyllyk prezident saýlawy geçirli Ukrainada halkyň saýlan prezident Zelenski indi bir kanun iptatýar. Öten saýlaw geçirmesen bolanak. Ýene de bir tapýan bahanasy Bidenyň sen niýe bize diýe Ukraina halky diýe ýa Ukraina hökümeti siz bize diýe 500 milliard dollar pul bergeldi. Soň ýene de bir çykyş edip aýtdy o taýda diýdi o siz diýdi Putin'i diktator diýmän o diktator däl Putin gowadym ene soň Putin bilen ene emede öýde däl ýöne ornmasarlar Putin'in kömegini kabul edip emede Birleşen Arap Döwletinde ana Riyadda ýa geçen hepde gepleşip geçirdiler. Inni garaşylýanda Putin bilen ýa-da Trump'ın iki çap duşu bolmaly. Ýöne on duşuşuklary Ukraina çağırılmaly däl, Ýewrosoýuz çağırılmaly däl. Onu kim barmaly ota? Bu näme anlady? Ine şu meselelerin toplumlar şu mahalyna üýüşip bir ýene jemlenýär. O dünýä döwletlerim bu zatlary görüp eşitip hayran almak bilen kabul edýärler, diýägen almak bilen. Bu nähil beýle Amerikan siýasaty bir prezident saýlanan güni düýpli özgörüp bilýär. Ol öz içinde de olar ýa urdumşalyk edip böler. Ýemany Seru diýip oramasy bar bu merkez razwedka upravlenýeti. Olary da möhlet beripdir Trump. Ene men 8 aýlyk aýlygyňyzy öňünden төлän siz boş gidiberin özüňize iş boldan diýenýär. Soň çykyş etdiler. Ýa-ni näçe milyon gelen ýa bir kanun emigrantları yurtdan kovmaly. Ona eýam amal edip başladylar bilemek ýa näçe ýüz müňe çykarly, ýöne näçe milyon öňüne garaşyp ýetýänedi. Soňra ýene bir söz aýtdy, hokka çykardy diýende. Köp döwletlerde ilçhanlarymyz bar, bize gerekli olan peýdasy ýok, şolary ýapmaly diýär. Ana. Ondan köp ýerde ýa-ni döwlet işgärleri, büdjet işgärleri, harbylarmy bilen adam sanyny azaltmaly diýär. Ondan aýdan zady Ýewropadan Amerikan goşullaryny çykarmaly ýa bazalaryny. Ene? Gara sanasak ýene onu sana bermeli. Bidenyň ýa-da orunmasarym kömekçisimi Elon Musk'ın edýän çykyşlaryny çen tutsaň, gaty gen almak bilen kabul edýände nähil beýle bolýar. Indi gelin Biden bilen ýa Ukraina meselelerini başlaýly. Eger Biden Zelenskiň bir kanunyny bilýän bolsa, Ukrainaň şolary 500 milliard dollar bergisi bardygyny tasdikleýän bolsa, Zelenskiň diktatordyr diýip, Zelenskiň diktatorlygyny bilýän bolsa, näme üçin sen intak saýlanmaňkan, ol ýemede aktamda Zelenskiň garşylap onu elimiz ödýän. Özüne o bir demokratiýanyň ojagy diýip atlandyrýan döwletiň erti özala düýne bir ýol başçysy bol, erti gelbem täzeden ýol başçy boljak adam elini gysarmy? Mesela Bin Laden'in elini gysarmy düşünýän ki, demeler prezidentler ýok. Ýöne ol Zelenskiň näme üçin diktator diýip atlandyrdy? Putin bolsa uçmagyň ak guşy. Bu mesele barada tek çözülüşler ama kan bir ýere ama tutýan garsanna ýa gapalan ýensesinde edilen işler var 10 ýyllyklaryň dowamında. Ýörete ulluklan toplan materiallary var. Bular ene çykar bütün halka, millete, dünýä aýan malar bir bölegi ýa uğradylypdyr men bilişime görä ýa Birleşen Milletler Guramasynda OBSE-de, NATO-da Ýewropa ýa maslahatyna da halkara guramalyň ähiretine ýetirilipdir şol.
Inni ýene daýdyşlaryna görä Birleşen Milletler Guramasynyň ýapmaly diýip çykyş edipdirler. Mene özüme estemek bol dogrusyny aýtsam, ýani şo baş emesi kantory guramasy ýemedi de New Yorkda, Amerikada. Ýewropa bölümi Birleşen Milletler Guramasynyň ýa-da Ženewada, Şweýçariýada. Üçin ýalyn da bu gurulma mene basym anygyna ýetiler, ýöne şu edilýän gurulmaň içinde arasyny onun biri ýalyn bolsa da 9 çyn bolup görnüp durdy. Özeden çykyşlary göremisiň, eşdemisiň, menem size türkmençe terjime edip berýär. Trump näme çyk bolýar? Maksady näme? Inni ol Putin bilen dost, abada jübe, ýöne şappada suppa ýok, ýöne abada jübe. Horallary deňe gyrýar. Inni näme bolar? Inni biz taryhy ýyzlanmaly özümizde çen tutsak, taryhda da durşun ýazatlar bolup geçipdi. O diktatorlar ýa-da şular ýaly aýdaly bir näme diýip aýtsak boljak, halkyň pikirini öňsürmän diýdim zorluk siýasaty ýöreden ýol başlanan döwründe näçe uruşlar tutuşdy, näçe ýurtlar gana bulaşdy. Inni şuma biz 3-nji Jahan uruşunyň bir çetinden girdik diýip men size mundan bir 2 ýyl bol aýdypdym. Ine şol dowamy, inni bir edilmedik iş, ine şu taýda şol atomly bombaň knopkasyna basyp geçen hakda. Şonu kim basmaly? Trump basmalymy, Putin basmalymy, Hytaý basmalymy? Ya Ýewropa bileşigi inni şuma hal emeden Amerika bolmasa da biz Ukraina tarapyny biz ene doğru son gollaýasyp çykyş edýärler. Basmalymy sebäp orada da ýadro ýaragy bardy. Angliýada var, Ýemede var, Fransiýada var. Ene 3-nji dünýä uruşuny bir ýetmeýän zat, ene ýadro ýaragynyň ýa taktik ýadro ýaragylarynyň ullanmagy. Olam daşdadar görünüp durşy ýaly. Ene şu mahal jemleýärlerde 3 ýylda näme bolup geçdi? Trump da ol ýüze gurdy. Ýemeden Ukrainana asla askerine sen bile diye $500 milyar berýärdi. Instein biraz aýdyp geçen. O nämeden emele gelipdir $500 milyar? Onu esas görkezenak ýöne agdy bilen aýtdy, gitdi sende de bergili. Sen şonu gol çekmeli. Onu näme üçin gol çekersiň diye şu Ukraina ýerasty baýlyklary var. O gymmat bahaly zatly şol şumal Elon Musk'ın yaşayan maşinleri var. Emeli yani akümülatörü. Son akümülatörü gerek bolunjysym Ukraina toprağına aşağında kendi ýaýdýar. Eni sen sonra bize vermeli. Ullanmagy soňam 50 götürümle biz alýat dolu girdejik galan 50 götürümle de ýene de şu tölemeli salgytlaryň bar diýen. Zelenskiy aýtdy. Men näde Yankı deydi bir Zelenskiy aýtdy. Men näde 10 nesilimizi Ukraina'dan gelecek 10 nesilini berge batırmak niyetim yok. Men şurada gol çekemek deydi. Ondan Ukraina munça bergesi yok. Asla deydi Amerika. Ondan sağları getirip berdik. Şu taýda aýdyp berdi jemi şu mahal tölenen aýda şol 350 milyar bolsa şol 250 milyardyny Ýewro Soýuz beýleki Ukrainanyň öýüzi 120 milyardan galan ol. Ondan şu taýda arasy 100 milyardy galýar diýdi ýa 112 milyar diýdim ýeme Zelenskiy. Onun Amerika döwleti gollaw, kömek ýa-da peşkeş diýip berdi. Sen şuňa bergili, şuňa gol çek ýa şuňa soň üstüne ýa-da salgyt salynjak ýa ösdürüm ediljek diýip berilen zat ýok ýa gol çekilen zat ýok. Onuň üçin peşkeş berilen zada biz inni tabyn bolup onuň biz ýygyny tölemeli Zelenskiýden çykyşy bar. Onuň tölenmeli bolsa biz şonu şu pul aljak diýip ähtinden dänenlerine de diýdi, ona biz olajak 100 milyar bergili bolýar, 500 milyar däli. Ine bu meselede de Zelenskiy Donald Trump'a beren jogaby şol. Ine şu waka bilen baglanyşykly diýin 24 fevralda
Ýewropa Birleşiginiň we NATO döwletleriniň ýol başçylary, ýani halkara guramalyň ýol başçylary dün Kiýewe ýygnandylar. Ukraina halkyny, döwletini, onsoň hökümetini öz araýdaşlaryny, duýgudaşlaryny, arkadaşlaryny görkezmek üçin bardylar şota. Olar aýtdy, "Oý Amerika bolsa bolsun, bolmasa bolmasyn. Biz özümiz Ýewropanyň gymmatlyklaryny, ätiýaşlaryny, howpsuzlygyny biz özümiz gorap bilýär. Şol sany Ukrainanyň haky koguny." Ine aýdylan sözler umumy aýtsak, netije şoňa geldi. Ine bir ýagdaýda biz ine türkmenlerde de Merkez Aziýanyň döwletleri ozala Putiniň belläne adamlary bularym yrgallap da nira ýykyljagyny bilmän. Donald Trump geldi boli Orsiýet bulara berendir de mesaj. Ine arkaýyn bolun, ine bizim öz adamymyz bar şo taýda Amerikada prezident boldy. Etçeňiz edi beriň diýen ýaly. Ýani ýerasy baýlyklaryňyz menki. Näme üçin beýle gürrüň çykýan? Şolar ýa pikir çykýan. Men öz pikirimi aýdýan. Seredin ýanky şol Amerika häzir Orsiýet bilen hemme gatnaşyklary açyp başlady. Ilçihanalaryny täzeden açýar, iki döwletiň kinem, onsoň ol ýapylan nämeler bar, kärhanalar bar, hemmejini gaýtarýar, o ne diýär, o inni näme aslynda näme ýaty? Deme Amerikan biznesi ýa-ni işe ura adamlar ýa milliarderler ýa kapitalistler näme diýip atlanyrsaňyz gelişmendir ona. Olan bar isleri şumal Orsiýedyň ýerasy ýerisi baýlyklaryny eýelik etmek, şonu özleri işläp, özlerine almak. Hytaýa gitmesin, bize bolsun diýen niýet bilen edilýär. Mene bi. Hytaýym samsykda olam bu görüp otip bu bolýan zatlar. Olam häzir Putin'e öz jogabyny beren. Ýa sibiri özlerini alar dogrulygyna, ýa-da Putin bilen onsoň olaryň ikisiniň arasy ökmen kesilişmeli bor. Indi meselem aýdaýlyň häzir Amerikan nebitgaz emesi biznesi Orsiýada gelse, Orsiýet näme etmeli? Orsiýedyň hany öňkü ýa-ni SSR geňişligindäki bir golasy respublikalary bar. Merkez Aziýa dogrulyk gölügüne onuň başga da bar, daş teorekde iki ýeke. Ne? Şolaryň ähli baýlygyny özüne almaly, onuň başga ýol ýok. Şonuň üçin bizim nebitgaz sektorymyz bar. Bilem gelip Orsiýedyň ýa-da Amerikalyň golasyny bolmaly. Amerikalı Orsiýedyň baýlygyny alsa, Orsiýedyň öňkü öz koloniýasy, häzirki koloniýasy Türkmenistanyň baýlygyna şonsa da meýil edip otur. Ine şunu paýlaşmak niýetleri bar. Men düşünşime göre bu dünýäni bular börüp özara paýlaşjaklar. Ine üç tane hegemon döwlet bolup durdy Amerika, hem Hytaý. Ine üçüncüsü hem Orsiýet özüň şo tapşyryň arasyna sokjak, üçüncü döwlet edip ýaralary bilen Eýran, Demirgazy Koreýany şular bilen bilelikdi. Ýöne näme netije berer? Onu wagt görkezler. Ýöne şu taýda aýdylmazda häzir ýerasy baýlyklar şumal her döwletiň özüniňki diýip resmi ýagdaýda aýdylýar, emma faktiski şolaryň Türkmenistanyň ähli baýlygy şol Gurbanguly gelelberlik gölügüne ýanky Putiniň elinde. Ya Orsiýedyň elinde. Onuň niýasyň döwründe ol biraz ýanky hamir ucundan Peter diýilşi ýaly yüzden birini, yüzden beş götürümünü özüne harc eden bolsa, bu mahal hemme baýlygyň eýesine Orsiýet bolupdyr. Şoň üçin jumal Orsiýedyň emeleri işe ura adamlara beýnesem, ählisem şo Türkmenistanyň seredip görün. Indi ýenem näme bar bu taýda? Uzağa çekmejek bolýanlar şuňky siz bilen pikir paýlaşymy. Häzir şol bir ünswerin barada. Şol TAP diýilen näme bardy? Proýekt. Ol niýasyň döwründe döredilýär. TAP Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan.
Onun Amerika kıtaya da akıtıp bolýardy gerek bolsa. So tapini yatırdılar Niyaz'ın döwrüne. Gerekkä näme zat o hep orsyet eýelýärdi biljek geldi. Enni şu tapin eýem bir gysgly ýagdaýda gol çekdirýärler. Hep olar öňkü böwet bolup duran ema döwlet ýa-da millet ýa territoriýa diýýär hasany owansan. Hep o taýda uruş gidip dur. Enni orslar bilen ýanky yemeler dogan ýaly bir bilen gatnaşyp berlerdi. Ema owansanlaky talepler bilen Orsiýadyň hökümeti. Indi Orsiýadyň hökümeti şular ýaly karara geldi. Bizine diplomatik gatnaşyklar aşyk owansan bilen. Dünýäde onu ikrar eden döwlet ýok. Birak Orsiýa ikinji hem şu mahal Türkmenistan bolup durda bular ene garynja gatnawyny edip duran bir-birini. Endi sereden näme üçin açylýar şol? Şoň orsat ýa radylyk şuun berildi. Ýa-da soňky geçen bir ýylyň dowamyny şu proýektiň üstünde işlendi. Men pikirim elbetde bi. Bular şol Türkmenistanyň neftini gazyny Orsiýadyň göz astyna çykarmaly şol daşar döwletleri. Bir bölegini Owganistan özüne alyp galýar, bir bölegini Pakistan alýar, bir bölegini Hindistan alýar. Ene şu taýda Ors öz ýemesini ýene-de berkidýär. Öz abryn diýmänä öz güýjüni ýa-da özüniň hökmürawarlygyny berkidýär hatda. Ene şoň üçin tapik guruluşyna razylyk berdi. Ol Gurban Gullar diýär, o ýa oň ogrunyň 100 ýyllyk düşüne de girjek zatlarda bu proýekt. Dogry düşünmäň ýurtdaşlar. Oňa sen şunu şey dersin, şuna gol çök bar gitdi otur ýa köşüňde ýat. Ene şey edip tapin herekete girdi. Inni ýene bir proýekt bar. Ýemediýe bizde şu Türkmeniň gazyny neftini ýemeden ýa İran'ın üstünden aylap Türkiye'den Avrupa çıkarmalı. Hamana bir Türkmen proyektimiz. O Türkmen proyekti değil, o Orsun proyekti. Öz gazyny çıkarıp bilen akıçları. Ukrayna kessi. Avrupa varyan gaz turbanda ol kessi Ukrayna. Sen gazyny Amerika, özüň Amerikalyk. Pribaltika döwletleri müdür. Olar indi Avrupadan alýarlar, ýanky Norwegiýadan gelýän gazymy, ýanky özlerini çykarýan gazlar bar. Ýanky bir Amerikadan gelýän gaz goýucu gamile bilen getirýärler. Garaz bular çözgüt tapdylar. Indi şu Türkmeniň gazyny, neftini aýlaw ýollar bilen Türkmeniň ady bilen ene bular Ýewropa çykarmakçy bolýar. Nämemiş? Türkmeniň neutral statusy bar, bir taraplyk diýip. O nähil statusyny Birleşen Milletler Guramasyna düşündirip otur, düşündirersen, biraz squat var, onun wagtçydyr durun. Ýöne diýjek bolýan zadym. Şu mahal enni Türkmeniň ýerasy baýly Orsiýa ozalym hemme taraplar petikläp goýdy. Ol Nabucco diýip proýekt bar, ozal Niýazyň döwründe tapylan. Kaspy deňiziniň astynyň Azerbaýjana çykarmaly. Azerbaýjanyň tanap gaz prowodu bilen Türkiýanyň üstünden hem Ýewropa. Şonu ol Azerbaýjanyň öňkü merhum prezidenti Aliýewiň döwründe ýola goýupdy, maslahat edilipdi Niýaz bilen. Ýöne Orsiýa hemmejiniň öňüne böwet goýdy. Soňky ýyllarda da wana indi Türkmeniň gazyny, Türkmeniň öz gazyny goňşy döwlet Özbegistany ýa Gazagystany satyp bilen. Şoň üçin Özbegistanyň ilaty iki gyşyny hana ýanky gasyz ýa ýylysyz geçirip oturjaklaryny. Näme diýär Orsiýa Türkmenistanyň alýa özüne gerek gazy, o pulun tölänek, töleýän bolsa görkezerdiler, şunça tölenýärdi. Şo gazy alýady, ýanky Gazpromyň adyndan Gazagystan hem Özbegistana urady. Hany girdiji? Näçe girdiji? Näme üçin sen Türkmen özbek goňşuňa ýa doganyňa ýa Gazak doganyňa ýa goňşuňa özüň satyp bilen iki goňşy arasynda 3-nji, 4-nji serhet ýok. Ene oýnalýan oýun şol. Ennem Owganistanyň üstü bilen ol Amerik çykarmaly Hindistana çeldi, Türkmeniň gazyny we neftini. Näme üçin pikirleriň ýurtdaşlar näme üçin Mar welaýatynyň serhedin emesinde Owganistanyň serhedini ýanky bir däne ügelýän fabrik burýarlar. Ammarlar bilen bile şu tak buğday ýygnanmaly, şol buğdaýlaryň ügäp un etmeli.
Ondan siz özüňiz kelläňiz bir işledin. Beni serhette duran emede, serhet bilen ýanyşyk duran fabrikden öňýän önüm, ýagny un kime gider öýdýän? Hana, owan sana. Ol bütün Türkmenistanyň içinden aýlap halka göz edip aç halkyň öňünden ol terkek tirleri uğratmak gerek. Hana serhet. Zawatdan çykan ýerinden 50 kilometr geçsen aňyryna barýan. Serhedin. Şoň üçin gurulýar. Türkmen üçin. Ene şu maha şol şu dünýäde bolup geçýän zatlaryň ziyany Türkmen halky ýetýän ýa getirilip oturan ziyanyny şu zatlardan ibaret. Ol diňe ýarasy ýersi barlyklary umudakdan bular kanagat edip oturan hana orsiýet. Bizim Türkmen ýigitlerimizi Moskwada iş var, Orsiýetde iş var diýip ağlap ekidip o taýdanam ýörüýte saklaýarlar. Video mahradam 3 ay. Ondan soň olar o taýda hiç kim deport edilmeli. Ondan deportasiýony lagera düşende ýa jürsüne bir bölek tirýe goklanýar ýa urup ýenjeler ýa şuň ýaly. Eger galjak bolsaň Orsiýetlik garaşdarlygyny aljak bolsaň, gowy pul gazanjak bolsaň, hana Ukrainada uruşa gitdik mezur edýär. Ene şeýdip ýurdun içindäki ýanky boy ýeten ýigitlerimizi, ýanky maşgaly gurup çağı öňürmeli ýigitlerimizi ana Orsiýada urap mesarukkadan geçirýär. Bilem jenaýatyň ulusy. Ondan o ýurdun içinde galan çağala bilen jenallara kime ýelik eder? Onu ýöňüňiz görüp otursaňyz ýurdun içindäki men onu ýene ağzym hapalap oturmaýyn. Ana ene şol Orsiýadyň Ukrainanyň üstüne çözanyň 3 ýylky netijesine şu gün bir Türkmenistany görüp otur. Bir atalogul Niyaz hemmece şu Kremlin guly men ozal aýtdym. Näçe 10 ýyllyklar bäri aýdyp gelýär. Bular dikmeserdar, bular halkyň saýlan ýol başytan da, halka hyzmat etjek adamlarym da. Yüz gene gaýdyldy şol Türkmenistanyny erbedini, ýamanyny, nejisini wyzdansyzdan getirip ýol başy wezipeleri goýýarlar diýip. Şol sanada iň ýokarky wezipeleri. Hey bir adamlar enen aktyydyn hemen adam diýip aýdyp bormuşlar, öl halkyny edip oturan jenaýetini we hyýanatyny gören. Ýok, şunu ýöreýte, Orsiýadyň gullyklary tapýarlar içinden. İderliýärler, seredýärler 1 ýyllar, 3 ýyllar, 5 ýyllar seredýärler. Bular näme umtylýar, näme ýykylyp bilýär. Bular puluň aşygymy ýa halkynyň aşygymy ýa bular doň ýürekmi ýa bular bir ak ýürekmi halka hyzmat etjek adamlarmy aslynda şular tohumy kim? Şeýanyňmy? Şoň üçin şuň kun şo şeýtdir şulary seredip, ondan şulaň çorbasyny şurrugyny çykar getirip size ýol başladyk goýýar. Olaňam öne gözüniň öňüni ýorka bekler, diňe dollar görünýär. Başga hiç zat görnän. Pul ber, bolçakkan pul beren göterilýärdi. Şoňa geldi biziň halkymyzyň durmuşy. Ene görüp otursaňyz, ýurda men hemme tarapdan çüýredi. İteyesini pişik bikesini tanana. Tanadam gelene. Doğan bizar. Çözgüt nämede? Çözgüt ene Şumal Ýewropa çözüp otur öz problemasyn. Ukrain halky çözüp otur öz problemasyn. Öz serhetleriniň elle girilmesizligini, territoriýasynyň elle girilmesizligini. Hana Ukrain halky ganyny okup subut edip otur. Bize bolsa hiç kim öz döwletime eýelik edip edenýän millet tapylmady. Ana şol eser ýykylyny häkimet köçede ýatyrdy. Hökümetmi, häkimetmi näme gerek bolsa. Şoňa halkyny höwene şuňa şeýle biz şu döwletiňe ýetip çykyş etdilermi? Ýok. Ýok. Etmediler. Ay näme bolsa şo bolsun. Ana söz berdi ýa-ni altyn asyrda ýaşarsyk. Mercedes berjek diýdi, gölül sygyr berjek diýdi. Aldyňyzmy? Ýok. Ondan şuň kun çykyş edýärler barda iýgenip ay enese sen maňa özüm barda sen deputat wagtyň näme etdiň? Näme üçin beýle boldy? Howne men öz etmeli işim etdim. Artykmajy bilen anylmasaň sana halkdan soran diýen ýa eden işleň bir çetin aýdyp otur.
Yani özüne gon akmak diye, yani ona men mezur haly dile getirmeli bolýan. Sebäp hiç zat bolmadyk gal, edilmedik gal, üstün gömýärler o taryhy wakaly. Ondan men aýtmasam kim aýtsyn? Beýleki deputatlar aýdyp duran bolsa menem ona çaý içip oturuverjek öýümde. Olam ýokda. Yani şuun kun şonu maňa minnet edip aýdýarlar. Ya gyzalat edip aýdýarlar. Ya gözüme barmagyny sokjak bolýarlar. Menne size sorag bar. Siz maňa diýen minnet edýän minnetiňizi, myjabatyňyzy, o barmaklaryňyzy gidinde öz ene atalyňyzyň gözüne sokun diýir bolsa. Ýogam bolsa barynda mazarynar dedim. Näme üçin öz wagtyna siz sesiňizi çykarmadyňyz? Men gelejegimi goramadym. Men marada alada etmediňiz. Indi menem ýurdun daşyny sergezdan serse pil bolup bir çağalymym ýurdun içine gulgurnak derejesinde ullanýar. Sağ bolun en atalar deýinde aýdyň soňa mazarynyň daşyny ýa özüni ýetişýän bolsaňyz. Menden näme bu näwa bu meselede? Ene şol türkmeniň kümsükligi şundan gelýär. Özünden öz kemçiligini görmän beýlekiň üstüne ýükleýär. Bir watanly meselede, ýurtly meselede, halkly meselede bir beýdip ikilik etmek bir türkmeniň häsiýetine ýok zatlar. Näme üçin şunu konşony edip otyr? Hany? Ene Şumalyny urus tutaşypdyr. Eger Ukraina Ýewropa bilen birleşip Putin diýde çökerseler, onu türkmen halkyny ýene-de galkmak mümkinçiligi bar. Ýok bolmasa da häzir şolar ýense de erti Türkmenistan ol Zhirinovskiň aýdysy ýaly Orsiýadyň bir welayeti. Ene welayet başy bolmak üçin şuun kun dilini dürsaçýarlar bar. Bir topar. Ene şolar getirer Putin gollan üçin. Şäň men olaň adyny tutup oturmaýan özlerini öňünden men ýurdun serkerdesi diýmedi üçin. Hana şoňa bar ýa hemmeden. Ya biz watanymyza eýelik etmeli ýurtdaşlar, ýogsa men watansyzlanmaly. Bolup duran zatlar şu. Gysgaça şu gülükçe şu zatlar siziň dikkatiňize ýetireýin diýdim. Bolýa onu saglyklykda görüşelim, sag oturuň hemmäňiziň öňünde saglyk ýurtdaşlar.